Şol çağacın düşen yerinden ýokurdan bir puşka gelýärdi odan. Böyle katı olur. Bakman dostlar, men 30 dekabrda geçirecek Türkmenistan konser merkezimizdeki tedil konserimizin tayarlığı ulgep günü devam etti. Elbette söz verişimiz yani bu konser önklerden has tapavut olur ve ütküşük olur. Nezip bolsa 30 dekabrda Ayerbaýwaly, Arçaly, Tiyada Aydınly şol konserimizi biz size garaşap ýaly. Taýýarlyk pusatlaryndan bölek goýar. Gelin biz size garaşap, janyňyz sag bolsun. Teke dalıp yılın başına